Kalbyň içinde it ýatsa men Kuran gujaklanym haýyr etmez. Gaýta aýdaýyn. Kalbymda meň it ýatsa Käbäni gujaklanym haýyr etmez. Din gürrüňi bi. Eger fakat ýüz aýypdan, ýok, ýüz gowudan bir aýby görýän biziň ýüregimiz boljak bolsa, ruhumyzam porsudyr. Günde Kuran hatm edasyn, günde döwür hatmalara barasyn, aýda omra edasyn. Hiç ruhy arassalanmar. Oň muň aýagyndan asylmak diýen bir ýüregi bar bolsa, ruh mydam porsudyr. Oň muň aýagyna taýak oklamak bir ýüregi bar bolsa, musulman adam diýýäniň ýüz aýypdan bir gowyny görer. Ýüz däne gowusyny görmän bir däne aýbyny gürrüň etmek ulukan özi biabraýçylykdyr. Özi ýürekde it güjükledigidir. Bu agyr gürrüň, ýöne dogry gürrüň-dä, dogry gürrüň aýdylmaly bolar ahym. Din gürrüňmi? Basyrylsynmy? Galsyn etmelimi? Mydam ýylmak gezmelimi? Diniň örki agzalmaly dälmi? Fakat daş owadanlamalymy? Ýok, içiň owadan bolmaly. Nefsiň, ruhuň, kalbyň we nuruň üstünde duran serriň. Ine bile arassa bolsa, ine bir öýüň ärjeşi bar. Ol göwräň ärjeşi bar. Ol hança göwre ol. Bu de her kim özi bilen Hudaýynyň arasynda. Birine nazar berip bolmaz. Oha muny näme etmeli? Bir özi bilýän meň ýüregimde şejere bidereklikde bar. Muňda dermany eýni ýaňky derman. Ymtahan etip görsün. Ýa bir Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan bir kitap okysyn. Ýok okymadan lezzet alyp bilmese, bäş ýyl Nebi Ekrem aleýhissalamyň ýaşaýşyny aýtdyk. Diňläp ugrady, ýüregindäki möý-möjekli ölüp başlar. Diňläp şu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyny diňläp ugradygyndan ýumurtgaly ýarylyp başlar. Içinde möý-möjek ýataklap bilmez. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam salawatyň bilen we mähebbetiň bilen irtibatyň bolmak, ýürekleri saplamagyň uly dermanydyr.